Aile giyeceğin tarif eder, faz bilen ovazı giyeceğin. Aşıkları seyle çağır, ay aydın ovazı giyeceğin. Faz sokutun açıp gövün, her giz koymaz hiç bir düvün. Notalardan düzüp bugün, faz olur ovazı giyeceğin. Şıgır koştan aydın faza, gövünün göğe dönür yada. Köngül versen sever yara, aydın olur ovazı giyeceğin. Esselamu aleyküm, mehruvan idişler. Gahrman arkadamızın sayesinde biz size aydın fazlı, bahar yazı dövrümüzün ilmidama, hüzürün ürpi yaşamının tüysürümüzden arzu ediyor. Bizi baktı durmuş ataran, gahrman hem mehruvan arkadamızın canının sağ olmağını, ömrünün uzak olmağını, alıp barayan beyik tutumlu işlerinin ilmidama ravazı almağını tüysürümüzden arzulap, Türkmen ovazı tele eliminde ovazı giyeceği yepbeşimize tomaş etmeye çağırıyor. Mehruvan eyleşler, bizim 05-58 gıytıqı belgeyimizde sizden gelen SMS'leri esaslanıp bugünkü ovazı giyeceği yepbeşimize katlaşan Zekin Aydımçıyımız, Türkmen Devlet Medeniyet Enstitüsü'nün Bahtiyar talebi, yanılan yarım televizyonun yengcisi, yaş Zekin Aydımçıyımız Muhammed Beşiyev çağırdık. Muhammed, lütfen gepleşimize hoş gördük. Sağ ol Yakup. Muhammed, elbette bugünkü gepleşimiz, iyileşlerimizde, müştaklarımızda ruhlu lezzet paylamak maksadı bilen, din jalırmak maksadı bilen tayarlayat. Bugünkü gepleşimizin geçen sahanlarını tomaşadan olsan bilýänsiň, bizim gepleşigimiz bir näçe sahypalardan ibaret. Umuman gepleşigimiziň başynda ilk bilen bugünkü Bahtiyar döwrümizde bolan ýürek buýsançlygyň bilen gepleşigimizi başlasak. Sağ ol Yakup, gepleşigine çağıran üçin. Doğrudan hem gahrman arkadamyz öz sunumymy, medeniyetimizi açyk görkezmäge uly mümkinçilikler döret berýär. Bizim gepleşiginiň her gedek sanyny görýäs. Bize okumany döretmäne şeýle de öz sunumymy, medeniyetimizi açyk görkezmäge uly mümkinçilikler döret berýän gahrman arkadamyza köp sag bolsun. Gahrman arkadamyzyň jan sag bolsun tutýan tutumly işleri mundan meýle rowaj alsyn. Köp sag bol Muhammed, elbette doğrudan hem edýät arkadamyzyň saýasynda ýaşy dekinlerimizi ýa çykarmak mümkinçilikler, ähli şertler döredip berýär. Elbette türkmen halky bizi bagtly geljek alyp barýan, bizi bagtly durmuşda ýaşadýan gahrman arkadamyzy şäksiz köňüllerini, ýüreklerini alkyşlar dolup daşýar. Elbette biz ýaşlar dünýä nusga bolup duran, görüllü mektebimiz bolup duran gahrman hem mehruwan arkadamyza buýsanýar. Elbette Muhammed bugünkü gepleşigimizde dene bir näçe sadanna eň duşdan bilen gatnaşýaňyz. Ýa-da belleşigimiz ýa gepleşigimiz elbette iýleşlerimizde bir ruhly lezzet paýlamak maksady bilen taýýarlaýar. Bu gepleşigimizde bir näçe sahypalardan ibaret, gepleşigimizde bir näçe aýdymlar getirensiňiz diýip umyt edýär. Elbette gepleşigimiziň başynda gepleşigimiziň ady bilen ady bar ilkinji sahypamyz owazy giyje diýip atlandyrylýar. Owazy giyje ýani aýly agşamy ýewat edýän bir ajaýyp aýdym bilen gepleşigimizi dowam etsek. Başysyny uly göwesiler. Ine owazy giyje sahypamyzda menim aýly giyjemi ýewat edýän meniň ýarym nerelerde gillenýän aýdym bilen dowam edeýin. Başyna. Uzak giyce şuur çeken yerler benim yarım nerelerde
Köp sağ ol. Muhammed yerine yetirip beren ajaýyp aýdyň üçin elbetde köňüllerimizde singen halipalarymyzyň dörejiliginden meniň ýarym nirelerde gizlenýän aýdym yerine yetirip berdim. Gepleşigimiz dowam edýär. Elbetde gepleşigimiziň indiki sahypaty bilen, ýagny owazy kirşlere sahypamyzda yerine yetirip berjek aýdym dogrusyny ýeşleme bilen tanıştyrdan. Bu aýdymam ýakup mene halipalarymyzyň dörejiligine degişli söýenim diýen aýdym mümkin bolsa ýerine ýetirip bereň. Başlyny ruha bilen dinle. Yalan yoktur benim o ayda dilimde. Ömür baki gayrı kalbimde. Senin köyün kendin o elimde. Aydayın mı aytmayın mı gözünüm. Senin köyün kendin o elimde. Aydayın mı aytmayın mı Leyli Mecnun diyor, çölleri geziptir. Bir kaçırın diyor, dağları yarıptır. Gelip bizim sevgimizi başka yanıptır. Aydayın mı aytmayın mı gözünüm. Bilip senin bahtını başka yanıptır. Aydayın mı aytmayın mı gözünüm. Aşığının baki gittin havilinden. Min bilyerin ayrılık acılarından. Ağlay ağlay ayrılyan sen o gülümden. Aydayın mı aytmayın mı kocakanım. Ağlay ağlay ayrılyan sen o gülümden. Aydayın mı aytmayın mı kocakanım. Aydayın mı aytmayın mı kocakanım. Kocakanım. Köp sağ ol.
Muhammed yerini yitirip beren ajaýyp aýdym üçin. Elbetde mährum ýeşler owazy ijatly gepleşigimiz dowam edýär. Elbetde owazy ijatly gepleşigimizde görmek isleýän aýdymçylaryňyz bar bolsa, elbetde yerini yitirip berilmek isleýän aýdymlaryňyz bar bolsa, biziň 0558 gysga belgimiz hemişe ulgamda sizden geljek SMS-lere garaşa Muhammed gepleşigimiz dowam edýär. Gepleşigimiziň indiki sahypasy bilen, ýagny owazy setirler diýip atlandyrylýar. Owazy setirler sahypamyzda da elbetde adyny belli bolýar bir söýgül şahirlarimizin şagyrlary bilen birlikde ýerine ýetirip bermeňiz ajaýyp aýdymlary ýyleşemde ýetirsek. Muhammed halipalarymyz dörejiliginden biziň köňüllerimizde, ýüreklerimizde singen ajaýyp aýdymlaryň biri. Ilki bilen bir meşhur Luqman diýen aýdym ýerine ýetirip bermeň haýyş edýärler. Ulu höwes bilen ýakup. Bu aýdymyň ýerinem ýene söýüp aýdymlar bilen dowam edýär eli. Başdyna. Bir wagtlar sana aşyk bolanmy, alyslarda galan ýyllardan sonra. Şonuň üçin hey seni unutup bolarmy, hakydada galan günlerden sonra. Ýatlama öwrülip galmadymy daşda, eger meň nesibämde bar bolsa. Awara durnalyň sesini dinle, aş kakynna, aýdymlaryma dar bolsa. Geyip akşa kanadım, görenümdün kanadım. Gül vurkumi kanadım, hanadım, hanadım. Ere bere bak yanlı. Gül vurkumi kanadım, hanadım, hanadım. Ere bere bak yanlı. Ay Luqman, ay Luqman. Sensiz dünyam dar yani, bir kim vadım var yani. Yazda yağan kar yani, kar yani, kar yani. Ere vere bak yani. Yazda yağan kar yani, kar yani, kar yani. Ere vere bak yani. Ay Luqman, ay Luqman. Göwnümi tapman teselli, halim barga bezelli. Neçün gelmem kesilli, kesilli, kesilli. Ere bere bak yanlı. Ay Luqman, ay Luqman. Soradım sabah gelin, soradım aydın günnün. Aylanıp bir yüzünün, yüzünün, yüzünün. Taparın min Luqman'ı. Aylanıp bir yüzünün, yüzünün, yüzünün. Taparın min Luqman'ı. Ay Luqman, ay Luqman. Göwnümi tapman teselli, halim barga bezelli. Neçün gelmem kesilli.
Gözelliň ählisini goýup ýerýanyna seçip saýla, seni söýsem söýür. Ya görküňe aşyk bolup perwana, gül görküňe hormat goýsam söýür. Ýyllar seni aýyrmasyn ýanymdan. Men söýgüme ýalan diýme eliňden. Anan sana söýýän seni janymdan. Men söýgüme ýalan diýme eliňden. Yıllar seni ayırmasın yanımdan. Men sevime yalan demeydim. Anan sana söyler seni canımdan. Men sevime yalan demeydim. Anan sana söyler seni canımdan. Men sevime yalan demeydim. Kemişelik bornodun sen ağıma. Sen bolmasan karar tapman canıma. Söyleyen diyecek koyanlarsın elime. Men sevime yalan demeydim. Söyleyen diyecek koyanlarsın elime. Men sevime yalan demeydim. Söyerinden söýüp köşkün sultanım. Törümbede kalmasın hiç armanım. Aşık aydar gerek bolsa arcanım. Men söýüme yalan demeydim. Aşık aydar kalmasın hiç armanım. Men sevime yalan demeydim. Men sevime yalan demeydim. Men sevime yalan demeydim. Goşlar aşka düşüp edenle nädi? Hicrinden zarinlar kalbim ovadi. Henidem öçmändir yüreğimin közi. Men seni ýatlayan yıllardan ogry. Jadylaýjy roýum bilen vurdun maňa dudagym. Erki senne bu janymyň, sen zeminne melegim. Jadylaýjy roýum bilen vurdun maňa dudagym. Belki senne bu janymyň, sen zeminne melegim. Perizatlar beren ýaly gözellikde gederim. Bilmen lälem sen demin. Sen yüreğime mühürlündün. Sevim aýtman kän ýolum. Ehtiyacım erkemalım sen kızar. Aşterdinden telve bollum. Geceler yalnız uyuyorum. Sen sevime şükranlım selve
bendim sana ömrüm senki levdim dinle bu öpten namus hayat sadalıktan yorulun sen edepten dünyada yeke arzum söyülmedik ne çeksin kömül üslegin tatsın. Dermanı yok dertli başım söyün kalbim neylesin sen sezdirin söylemesin boşa şişmen görmesin ey lukmanım halas eyle çınıklasın koymesin bir gülün neylesin. Cemalın kalbimde mukam döredip, hayran ettin, yüreğimi eledip. Ya gözlerine gönü seredip, gülüm, sen söyleyen, diysem söylerim. Ay mı yasen, gün mü yasen, gözlerinin içinden ziyade. Gönlüm gitti sever yara, ol sadece mehribana. Üç koşuk ödü ziyada, ziyada, ziyada. Gönlüm gitti sever yara, ol sadece mehribana. Üç koşuk ödü ziyada, ziyada. Ver elimi gülüm bana, bağladım çemenimi sana.
Demedim sana baktım unuttu dünyamı Söyle söyle ziyade Ay mı yazın gün mü yazın Güzeller içinde ziyadazın Ay mı yazın gün mü yazın Güzeller içinde ziyadazın Ay mı yazın, gün mü yazın, güzeller içinde ziyadazın. Ay mı yazın, gün mü yazın, güzeller içinde ziyadazın. Ay mı yazın, gün mü yazın, güzeller içinde ziyadazın. Ay mı yazın, gün mü yazın, güzeller içinde ziyadazın. Köp sağ ol Muhammed, bu gepleşimizde gatnaşdygyňyza sağdan ýigitleriniňize şeýle hem size dörejük toparmyň adyndan köp sağ bolsun diýýär. Geljekde de durmuşyňyzda, okuwyňyzda ulysynlyklyň ýary bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Sağ ol Yakup, gepleşiňizde ýene bir ýola çağıraňyz üçin ine bizem sağdan toparmyň adyndan şeýle de öz adyndan sunugatymyzy, medeniýetimizi açyk görkezmäge giň ýol açyp berýän gahrman arkadamyza köp sağ bolsun maýdan. Gahrman arkadamyň jan sağ bolsun tutýan işler mundan beýle rowaj alsyn. Köp sağ ol Muhammed, alkyş doly, buýsanç doly sözüňize tüýsüregimden goşulýar. Ine mehriban ile bizem gepleşimiň şu ýerine dörejük toparmyň adyndan medeniýet sungatymyzyň hakky gonary, gahrman hem mehriban arkadamyzyň janynyň sağ bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny alyp barýan beýik tutumly işleriniň elmydam rowaj almagyny tüýsüregimden arzulap, owazy gije gepleşimizi geçirip toýar. Ýene-ki owazy gijede görüşýänçä hoş sağ bolun mehribanlar.